Salam hormatly ýolguçylar, Halkara raportyna hoş geldiňiz. Hawa gämigi tartışma tutuşýaryň dowam eder. Informing üçin köp sag bolun. Hello dear passengers, welcome to International Airport. Our plane going to leave after 60 minutes. Thank you for attention. Neredesin? Kaçın? Geliyor. Paraşüt izleyeyim. Kalktı. Süýen seni balajym, gyzaryp durýanajym. Sen meniň ejejim, sen meniň ýekejim. Süýen seni balajym, gyzaryp durýanajym. Sen meniň ejejim, sen meniň ýekejim. Dostlarym dinler meni, süýdüm bir gyzy. Süýüp ýaktym ömrümi, süýenim diňe ony. Onuň görkezmegi, aklymı başymdan aldy. Ony görenimden beri geceler uzak bolly. Geceler uzak bolly. Süýen seni balajym, gyzaryp durýanajym. Sen meniň ejejim, sen meniň ýekejim. Onuň ady Leyli, ýaňajy meni. Gyýlaryň ejejigi, gyzaryp durýanajym. Gözleri humay gözlük, kaşları galam kaşlı. Onuň derdi bakışı, alýar meniň janymy. Güzleyerim seni, görürsüm milyon seni. Ýatlaýarym seni, unutup seni men bilemok. Düşlerimde görýän, kuşlarımda arnulap. Qaytalaýan neçe tapar senin adyň Leyli. Balajym, gyzaryp durýanajym. Sen meniň ejejim, sen meniň ýekejim. Görýän seni düşlerimde, görmek itleýän kuşlarımda. Süýmek itleýän hemişe, kalmasın süýgüm geçmişte. Geçmişte. Süýen seni balajym, gyzaryp durýanajym. Sen meniň ejejim, sen meniň ýekejim. Tellenaydı ver. Да, сиди тут. Заново. Во. Заново.